Şu soragyň dogry jogabyny kommentariýada birinji bilen agzamyzyň tümsel nomeryna Tama futboluň adyndan 100 manat baýrak bar. Salam alykum futbol fanatlar, oglanlar giç ýaşy, soraga geçmänkä bir möhüm aýtjak zadym bar oglanlar. Tama futboluň agzalarynyň hemmesi bilýänler. Biz TikTok sahypamyzda ýürüýteşler ýaly 100 manat, 200 manat baýrak goýup gyzyklyja soraglar paýlaşýar futbola degişli. Ana şonu ene käbirleriniz tersirek zatlar ýazýaňyz. Oglanlar pikir edin. Biz şeýle baýrak goýsak, iş onu näme üçin birinji dogry ýazana biz geçirmäli. Ýöne käbiriňiz men ýazdym, menki dogry diýäňiz. Biz onu screenshot etip alyp otyrsaň account elimizde görünüp durar bize. Bize onam 55.000 sany futbol gowwarýan oglanlar agza bolugyllar. Haýsy alanna bize tapaw diýor oglanlar. Biz alyp şo birinji ýazana baýragyny geçirip berýäs. Ip şo boldy. Ine Chelsea Barcelona'da da Nurbert diýen agzamyz billi birinji bolup. Ýöňem baýragyny okladyk, ine suratynam goýýas. Ne şoň üçin onam soraglardan hem käde diýýäňizde, onam aňsatjak soraga hamana haýsy utar, toşun şot goýýaňa o gaty köp bolýar. Ondan soň içinden içginrek gyzyklyja bir soraşlar ýaly goýýaňda onu gyzykly bolýar. Hemde bu soragyň maksadam bir size gazandyrmak däde. Umuman ne futbol görüp otyrkan dogrusyny aýtsak şo çipsi, çigit, suw puluňa şo gyzyklyja bolsyn diýip goýýarsa, ana şu soraglarda da men şertini köplenç aýtmaýanym. Sebäbi barbyr oglanlar bizi gollaýa agza bolanlar diýen käbir dogry jogap gelýär ýöne bize agza bolmadyk. Şertimiz bar oglanlar, men şonu köpsine aýtmanam geçýän. Bize agza bolmaly, repost etmeli, like basmaly. Bu zatlar öz-özünden düşnükli diýip hasap etip aýtmaýan. Şoň üçin oglanlar biz tarapdan hiç ýyl olar ýaly problema ýok. Halaljak baýragyňyzy oklap berýänler. Indi Çempionlar Ligasyny bilýäs oglanlar konkretne gyzykly dowam etýär. Bunun gyzykly oýunlar bar. Ýöne köpüýümizin has köp garaşýan oýunumuz elbetde Arsenal Bavaria. Şu wagt top 5 ligaň iň güýçli iki kluby diýsem ýalňyşlygym bolmaz. Sebäbi Angliýa Premier Ligasynyň birinçisi bilen Bundesligaň birinçisi bu duşuk geçirýär. Iki klub soňky 25 ýylda 14 gezek duşupdyr, 8 gezek Bavaria gazandypdyr, 3 gezek Arsenal, 3 oýunam niçýa bolupdyr. Indi Çempionlar Ligasynda da birinji ikinji orunda barýar. İkisiniň hem 10 kaçkosy bar. Inter'iň hem 10 kaçkosy bar. Ýöne bu Inter Atletico Madridden utular meniň pikirimçe. Indi soragam goý şu iki duşukdan, iki duşuň içinden gyzyklysy Arsenal Bavaria bolan üçin şol oýuna degişletip goýaýly. Arsenal 15 oýun märi utulanak, Bavaria 21 oýun märi. Soragymyzam şeýle, ünsberiň şertlerimizem aýtdyk. YouTube'da da account bardyr oglanlar, beýlede de dogry jogaby belläp bilýäňiz. Arsenal Bavaria duşugyny haýsy futbolçy birinji bolup sary kart alar?